Kur'an'a göre ölüm näme? Adamların topraktan yaratılışı ýaly toprağa aýdyp gelerler. Kur'anda ayetlarda adamların ölümden soň diriljektigi we kıyamet günü gelende adamların sonra jogaba çekiljekdi aýdylýar. Dünýäde ölümü dadyp görmejek canlı zat ýokdur. Her kim bir gün ölüm bilen ýüzbeýiz bolar. Ömrü näçe dowam etse-de, durmuşunda näme etse-de soňy ölümdür. Ölüm ýaşamak ýaly tebigatyr. Muny ýetmek Allah Taala'dan başga hiç zadyň güýji ýetmez. Biz bugün ölüme dini tarapdan däl de ilmi tarapdan bakarys. Bir pikir edin, älemiň dören ol ilkinji pursatyndan, ýagny uly partlamadan bäri geçen 13,82 milyar ýyl boýunça hatda 1 sekund hem bar bolmadyk. Uly partlamadan doğulan pursatymyza çelli kiçijek bir pursatymyz, aňymyz ýokdy. Iň bolmanda soňky 4 milyar ýylda milyardlarça adam, haýwan we beýlek ýaşaýyş görnüşleri biz dünýä ilmezden olur ýaşapdy. Şeýlelik bilen älem biz ýok wagtymyz hem bardy. Soň bolsa birden aňymyz dörap bar bolup başladyk. İlkinji ýadymyz ejimiziň ysy ýa-da kakamyz bilen oýnan oýnymyz bolup biler. Ýöne älemiň barlygyndan bäri ilkinji ýerek özümizden, daşda öwregimizden we älemden habarly bolup başladyk. Munyň sebäbi näre bolganymyz emele gelýär we daşka gurşawdan gelýän signallar düşündirip we olara jogap berip bilmegdir. Muny bilýäs, sebäbi koma wagtynda ýa-da uky ýagdaýynda töweregimizde bolup geçen zatlardan behabardyrs. Beýni ýok bolsa, aň hem bolmaz. Bizden öň öleleriň bize hiç ýyl täsiri ýok. Biz bilen aragatnaşyklary ýok. Eden zatlarymyzda bolup geçenler barada hiç ýyl pursatlary, duýgusy ýa-da bilýän zatlary ýok. Biz ölenimizden soňra milyardlarça ýa-da katrilyonlarça canly janlar gelip geçer. Ýöne biz bu ýerde bolmarys. Nämäniň bolup geçenligi hakda pursatymyz, düşünjämiz, duýgymyz bolmaz. Tanatologiýa ölüme öwrenýän alamlar. Ölüm näme? Ölümün kesgitlemeleri näme? Görüşüňiz ýaly durly evolýusiýa we hatda fizik sebeplere göre canly jandarlar belli bir nokotdan soň gararlar we ölerler. Gelin hemmen birlikde ölümün käbir kesgitlemelerine göz aýlaly. Fiziologiki ölüm. Bu kesgitleme göre ölüm bir hadisa däl bir prosesdir. Ýagny ölmek, durmuşy we ölümi bir setirde bölmeýär. Tersine ýaşaýyş bilen ölümün arasynda giňişlik proses hökmünde kesgitlenýär. Ölümün bu düşündirilişine göre ýaşaýyş tolkunlary vital signs manysynyň dolu bes edilmesidir. Durmuşyň 4 san ýaşaýyş tolkuny bardyr. Bedeniň temperaturasy adamlarda adatça 36,5 derecedir. Ürek ritmi bäweklerde minutda 100-120 urul, çağlarda 90-110 urul, yetkinjeklerde 80-100 urul, ulularda minutda 50-80 urul bolmalydyr. Gan basyşy adatça 120 sistolik, 80 diastolik bolmalydyr. Dem alyş tezligi adatça minutda 12-20 dem bolmalydyr. Ýatda saklamaly zatlarymyzyň biri ýokarda sanap geçen zatlarymyz adamdan adama üýtgendir. Ölümün fiziologik kesgitlemesine göre eýýäm bir bilen baglanyşykly bu 4 durmuş tolkunynyň biriniň ýa-da köpüsiniň ýoklugy ölümün bolanlygyny görkezýär. Bu kesgitleme göre fiziologik taýdan ölen adamlar lukmanlar tarapyndan dirilip bilinär. Şonuň üçin bu düşünje durmuşa döndürmek, reanimasiýa ady berilýär. Ölümün indiki kesgitlemesi klinik ölüm. Ölümün bu kesgitlemesine göre gan aýlanşygy we dem almagy bes edilmelidir. Bu ýürek işlemegini bes edeninde ýüze çykýar. Klinik ölüm gysgaça ýürek durmagy hökmünde kesgitlenip bilinär. Ýüregi duran biriniň klinik ölüme duçar bolanlygy aýdyp bolar. Klinik ölümden 15-20 sekund geçýänçe aňymyz işlemegini dowam etdirer. Aslında köp adam bu döwürde kynçylyklar başdan geçirmeýär. Klinik ölüm ýüze çykanda ýüregiň aşağındaky organlar 30 minut ýaşamana dowam etdirýärler. Gözlegçilik astyna saklanýan bedenden aýrylan eller we aýaklar 6 sagat ýaşamana dowam etdirer. Süňkler, tendonlar, deri klinik ölümünden soňra 8-12 saat ýaşamana dowam etdirýärler. Ýöne ýürekden soň öljek iň çal organ beýnidir.
Beyni yürek duranından sonra, yani klinik ölümünden sonra 3 minutun dowamında bölük ölmeye başlar. Ölüm tamamlanmagy ýagdaýdan ýagdaý üçgäp bilse de, beyindäki iň duýgur nerwleri eýe bolan we ýatgeçlige bagly bolan hipokampus bölegi kislorod almadykdan 10 minut içinde öler. Ölüm kesitlemelerinden ýene biri beyin ölümü. Beyin ölümü, ölümün beyni we nerw ulgumy bolan jandarlarda ýüze çykýanlygyny görkezmek peýdal usulllaryndan biridir. Bir canlı öýjükleriň ýygyndygy bolup, bu öýjükler birleşip dokumalary we organlary emele getirýär. Beyni bu organlara gödöwçilik etýän organyň adydyr. Şonuň üçin beyin ölümü emele gelen bir canlyda bedenin galan haýsam bolsa bir aýratylygy galmaz. Şeýle-de bolsa bu ýerde pikirlendirýän nokot şudur. Beynimizin ölümü bedenimizin hem yerinin ölýändigini anlatmaýar. Adam medisina enjamlary arkaly diýer saklanyp bilýän bolsa, bedenin durly ýerlerindäki öýjükler bu enjamlar ulanylmasa da beyni ölümünden soň bir näçe sagatlap aýratyn ýaşamagy dowam etdirer. Şonuň üçin beyniniň ölümi organizmiň ähli bölekleri bilen ölmek mümkin däldigini, ýöne indi öňküsi ýaly tutuşlugyny ýaşamak mümkin däldigini görkezýän ölüm kesitlemesidir. Aýdyşymyz ýaly beyni we nerw ulgamy bolan köp öýjükli organizmlerde ulanylmagy gaty amatly we peýdaly kesitlemedir. Beyin ölüminiň ýüze çykmak üçin aşağıdak alamatlar gözlenýär. Ağrılara cevap vermelik, yüz mişalarına cevap vermelik, okulosefalik refleksin gitmeyi, karneye refleksin gitmeyi, kalorik testine cevap vermelik, öz-özünden dem almağa bes etmek. Ölüm kesitlemelerinden yine biri biyologik ölüm. Canlı jandarlar bir öýjükden ýa-da trilyonlarça öýjükden ibaret bolup biler. Ýani gaýdyp geçen beynimizin ölümü, beyni we nerw ulgamy bolmadyk canlı jandarlara değişli däldir. Bir öýjüklü jandar üçin ýa-da köp öýjüklü canlı içinde bar bolan şahsy bir öýjük üçin ölüm kesitlemesi aýry ýagdaýda edilmelidir. Biologiýada ölümün umumy kabul edilen kesitlemesi bir organizmiň bedendäki ähli öýjükleri bilen işlemezligi üçin organizmiň bütewlüğiniň yaramazlaşmagy höküminde kesitlenýär. Şonuň üçin bu kesitlemege görä beyin ölümü, fiziologik ölümü, klinik ölümü başdan geçiren canlı jandarlar bir näçe sagatyň dowamında biologik taýdan ölmeýär. Sebäbi bedenimizdäki öýjüklerin käbiri ýaşamagyny dowam etdirýär. Haçanda içeridäki iň soňky öýjükde biohemiki we fiziologiki işleýişini dowam etdirip bilmejek ýagdaýda bölünse, ana şonda biologik ölümün bolup geçýänligi aýdylýar. Biz biologik ölümi 4 tapgyrda öwrenmemiz mümkin. Çöküş, ulgamyň çökmegi, ölüm, kön ölme. Merhaban dostlar, bu videomuzun sonuna geldik. Videomuzu halarsanız dep umid edýän. Eger-de video gönlüňizden turan bolsa, like koyup dostlarınız bilen paylaşmagy unutmaň. Indiki videoda görüşýänçe özüňize gowy seredin.